Salam meni hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly Prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretaryna iberen haty bilen tanyş edýäs. Onuň Alyhezreti Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary jenap Antonio Guterreş, Siziň Alyhezretiňiz, hormatly jenap Baş sekretar! Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adymdan Sizi Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary wezipesine gaýtadan saýlanmagyňyz mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýan. Şunuň bilen baglylykda, üstünlik baradaky meniň ýagşy arzuwlarymy kabul ediň. Türkmenistan häzirki wagtda halkara durmuşynyň ähli wajyp ugurlaryny öz içine alýan Birleşen Milletler Guramasy bilen ýola goýlan gatnaşyklaryna uly ähmiýet berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň häzirki wagtda deňhukuklylyk ýörelgesine we halkara hukugynyň kadalaryna laýyklykda ählumumy meselelerini çözmekde, dünýä tertibini üpjün etmekde, döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde netijeli we öňdebaryjy halkara edarasy hökmünde çykyş edýändigini bellemek guwandyryjydyr. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary wezipesine gaýtadan saýlanmagyňyz bilen siz geljekde-de bu guramanyň işiniň netijeliginiň ýokarlandyrylmagyna, häzirki zamanyň möhüm meseleleriniň çözülmeginde oň ornunyň güýçlenmegine, Şeýle-de Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hemmetaraplaýyn hyzmatdaşlygynyň pugtalandyrylmagyna mundan beýlägem goşant goşjakdygyňyza ynanýan. Siziň Alyhezretiňiz, meniň ýürekden gutlaglarymy we jan saglyk, bagtyýarlyk, abadançylyk hemem jogapkärli wezipäňizde täze üstünlikleri gazanmagyňyz baradaky iň gowy arzuwlarymy kabul ediň. Çuňňur hormatlamak bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ýurdumyzyň oba hojalygyny düýpli galkynyşa eýe edip, bu pudagy dünýä derejesine çykaran hormatly Prezidentimiziň özleri barada edýän irginsiz aladalaryna netijeli iş bilen jogap bermegi başaran Balkan welaýatynyň gallaçylary şu günler gaýratly zähmet çekip, bugdaý oragyny gowşamaýan depginde alyp barýarlar. Hormatly Prezidentimiziň daýhan azaby bilen ösdürilip ýetişdirilen guşgursak bugdaýyň ýekeje dänesinem yrýa etmän ýygnap, galla oragyny agzybirlikde ýokary derejede geçirmek baradaky görkezmelerinden ugur alyp, zähmet çekýän balkanly hasyl ussatlary özleriniň iş depginlerini barha güýçlendirýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda Balkan welaýaty boýunça 50 müň gektar meýdanda galla ekilip, şondan 80 müň tonna azyklyk guşgursak dänäni döwlet harmanyna tabşyrmaklyk meýilleşdirilýär. Bu abraýly sepgide ýetmek üçin welaýatyň merdana gallaçylarynyň ümzügi ileri. Welaýatyň Serdar, Bereket, şeýle-de Magtymguly, Etrek, Esenguly etraplarynda-da şu ýylky galla oragyny Guramaçylykly geçirmek üçin ähli derwaýys çäreler durmuşa geçirildi. Şu günler etraplaryň ähli daýhan birleşiklerinde galla oragy gyzgalaňly alnyp barylýar. Bu jogapkärli oba hojalyk möwsümiň gije-gündiziň dowamynda alnyp barylmagy bolsa merdana babadaýhanlaryň öňde goýan meýilnamalaryna abraý bilen hötde geljekdiklerine bolan ynamlaryny artdyrýar. Galla orujy kombaýnlaryň azyklyk ak bugdaýyň dänelerinden döreýän Watan harmany bolsa barha beýgelip, Babadaýhanyň buýsançly göwünlerini hasam galkyndyrýar. Ýeri gelende aýtsak, galla urugynda däne orujy kuwwatly daşary ýurt kombaýnlaryň 159-sy hasylly meýdanlara çykaryldy. Mahlasy, bol hasyly galla kabul ediş kärhanalaryna daşaýan awtoulaglaryň sürüjileri, kombaýnlara erk edýän mehanizatorlary, kärendeçi daýhanlary, oba hojalyk toplumynyň ähli işgärleri bu galla urugynda zähmetiň ajaýyp nusgasyny görkezýärler. Şeýle-de galla urugynda boşan ýerlerde dessine samallaryň ýygnalyp, olardan bede küdeleriniň taýýarlanmagy we sürüm işleriniň utgaşykly alnyp barylmagy aýratyn bellenmäge mynasypdyr. Gallaçylaryň işleriniň ilerlemegine Balkan welaýatynyň medeniýet-sungat işgärlerem özleriniň mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Olar işiň iň gyzgalaňly ýerlerine baryp, gallaçylaryň armasyny ýetirip durýarlar. Gallaçy kärendeçiler Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer şygara esaslanýan syýasaty üstünlikli durmuşa geçirýän Gahryman Arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. On ýedinji iýunda Halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň Halkara kardiologiýa merkeziniň kardiohirurg lukmanlarynyň paýtagtymyzdaky Enäniň we çaganyň saglygy goraýyş ylmy-kliniki merkeziniň hünärmenleri bilen bilelikde dogabitdi ýürek kemsiligi bolan iki ýaş ýedi aýlyk çagajyga Emeli gan aýlanyş şertlerinde alyn ýüregara germewiniň defektiniň plastikasy operasiýasy üstünlikli amala aşyryldy. Operasiýa geçirilmezinden ozal Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Erlangen şäheriniň Fridrih Aleksandr uniwersitetiniň kardiohirurgiýa klinikasynyň ýolbaşçysy professor Mihael Weýend ýerli hünärmenler bilen sanly lukmançylygyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, wideoaragatnaşyga çykma arkaly tejribe alyşdylar hem-de bejerginiň operasiýadan soňky ilkinji günleriniň ýakyn geljek döwrüniň tertibini ara alyp maslahatlaşdylar. Çaganyň ýagdaýy edilen operasiýanyň göwrümine we agyrlygyna gabat gelýär. Mälim bolşy ýaly, Arkadag Prezidentimiz Çagalary goramagyň halkara gününde Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş ylmy-kliniki merkezine baryp, bu çagajyk bilen ýüzbe-ýüz duşuşdy. Munuň özi Gahryman Arkadagymyzyň ýurdumyzda çagalaryň sazlaşykly ösüşini ýola goýmak hem-de saglygy goramak we berkitmek ugrunda döwlet tarapyndan uly alada edilýändiginiň, bu ýörelgeleň durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýandygynyň subutnamasydyr. Çagajyga operasiýanyň şowly geçirilmegi, Arkadag Prezidentimiziň Çagalary goramagyň halkara gününde Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş ylmy-kliniki merkezine baryp, saglygy goraýyş ulgamynyň degişli ýolbaşçylaryna beren tabşyryklarynyň ýerine ýetirilýändigine şaýatlyk edýär. Lukmanlaryň we çagaň ejesiniň aýtmagyna görä, çaganyň ýagdaýy kanagatlanarly. Operasiýadan soňky dikeldiş işleri meýilnama laýyklykda alnyp barylýar. Çaga reanimasiýa bölüminden adaty ýatymlaýyn bejergi otagyna geçirildi. Geljekde çaga merkeziň we degişli saglyk öýüniň maşgala hem-de kardiolog lukmanynyň gözegçiliginde bolup, gatnaw şertlerinde dikeldiş bejergilerini alar we nobatdaky barlaglardan geçmegi bilen geljekde sagdyn çagalaň toparyna kesgitlener. Geçirilen bu operasiýa Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli zerur şertleň bardygyna şaýatlyk edýär. Çünki bu gazna mähriban Arkadagymyzyň tagallalary arkaly kömege mätäçlere goldaw bermäge hemişe taýýardyr. Şeýle gaznaň döredilmeginiň gözbaşynda hut Gahryman Arkadagymyzyň özi durýar. Milli Liderimiziň adyny göterýän howandarlyga mätäç çagalara Hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmegi ynsanperwerlik, duýgudaşlyk ýörelgelerine esaslanyp, dürli nogsanlyklardan ejir çekýän, hemaýata mätäç çagalaryň durmuş goraglylygyny üpjün etmäge, häzirki zamanyň dürli bejergileri arkaly saglygyny dikeltmäge ýardam berýär. Ýakynda dogabitdi ýürek kemisligi bolan çagajyk Amanow Muhammedala geçirilen üstünlikli operasiýa hem biziň bu aýdanlarymyzy doly tassyklaýar. Men Aşgabat şäheriniň Parahat iki, dört jaý ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjysy Jahan Aşyrowa. Şu ýylyň birinji iýunynda Halkara çagalary goramak güni mynasybetli hormatly Prezidentimiz şu merkeze iş sapary bilen geldi. Çagamyzyň saglygy bilen gyzyklandy. Meniň çagam Amanow Muhammedaly 2018-nji ýylda doga ýürek keseli bilen doguldy. Şondan bäri şu merkezde biz gözegçilikde saklanýardyk. Hormatly Prezidentimiziň özi gelip, hut biziň çagamyzyň saglygy bilen gyzyklanyp, biz bilen içgin gürrüňdeş boldy. Hem-de bizi iň bir şatlandyryjy, guwandyryjy wakalaryň biri bolup geçdi, sebäbi ol hut özüniň döreden gaznasyndan biziň çagalarymyzyň hirurgiýa operasiýasyny edip berjekdigini aýtdy. Bu bolsa bizi gaty guwandyrdy, şatlandyrdy. Meň çagam şu operasiýa geçenden soňra özüni gaty gowy duýýar, şu wagt meň bilen gürrüňdeş bolýar. Goý, hormatly Arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, mundan-da beýläk il ähmiýetli, ýurt bähbitli alyp barýan işleri rowaç alsyn! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe rowaçlyklara beslenýän Diýarymyzda hormatly Prezidentimiziň yzygiderli gollawlary netijesinde kiçi we orta telekeçiligi ösdürmeklige uly üns berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri azyk harytlary bilen bir hatarda senagat harytlarynyň bolçulygynyň döredilmeginde-de özleriniň mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Hususy ulgamyň wekillerine berilýän yzygiderli gollawdan, kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek babatda milli Liderimiziň taýsyz tagallalaryndan ruhlanýan gündogar welaýatynyň hususyýetçilerem ülkämizde bellenýän her bir toýdur baýramlary joşgunly zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asylly däbe öwürdiler. Şeýle hususy önümçilikleriň hatarynda Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Saýat etrabynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýyldyzy hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhananyň işçi-hünärmenleri ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk baýramçylygynyň bellenýän 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda-da her bir güni ynamly zähmet üstünliklerine besleýärler. Döwrebap önümçilikleriň hatarynda tanalýan hususy kärhanada, esasan, müşderileriň teklipleridir sargytlaryna laýyklykda, 220 kilowolta çenli uzak aralyklara elektrik toguny geçiriji ulgamlary çekmek boýunça işler alnyp barylýar. 220 kilowolta çenli elektrik togy bilen gurnama işleri, 110 kilowolta çenli elektrotehniki enjamlaşdyrma degişli taslama işleri. 110 kilowolta çenli transformatorlaryň, elektrik energiýasyny paýlaýjy we gözegçilik enjamlarynyň synag işlerem amala aşyrylýar. Elektrik enjamlarynyň degişli we sazlamak işleri, 250 kilowata çenli elektrik hereketlendirijileri, 2500 kilowolt-ampere çenli transformatorlary abatlamak işlerem alnyp barylýar. Magdan çykarylyşynda we ýerüsti önümçilik desgalarynda gurluşyk-gurnama işlerem ýerine ýetirilýär. Dürli ölçegdäki we galyňlykdaky daşy örtülen hem-de açyk görnüşli izolirlenmedik elektrik simleri, şeýle-de kabelleri, demir-beton gurluşlary we metal önümleri taýýarlamak, şoň ýaly metallara niýetlenen barlaghana hyzmatlary üstünlikli ýola goýlandyr. Tejribeli hünärmeniň gatnaşmagynda ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hilli hyzmatlar müşderiler üçin amatlydyr. Edara-kärhanalardan, şeýle-de şahsy taraplardan gelýän sargytlaram yzygiderli artýar. Önümçilikde ösen tehnologiýalaryň netijeli ulanylmagy işleriň talaba laýyk alnyp barylmagyna uly ýardam edýär. Türkmen ýyldyzy hususy kärhanasynyň işçi-hünärmenleri kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekdäki dyngysyz aladalary, maksatly tutumlary üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Daşoguz welaýatynyň telekeçileri hormatly Prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depginlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň Nyýazow adyndaky etrabynyň çäginde ýerleşýän Kämil gurujy hojalyk jemgyýetinde alnyp barylýan işler muň aýdyň mysalydyr. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan welaýatyň Nyýazow adyndaky etrabynyň çäginde ýerleşýän Kämil gurujy hojalyk jemgyýeti uly isleg bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýola goýdy. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kämil enjamlar kärhananyň zähmetsöýer işgärleriniň ýokary hilli önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Hytaý Halk Respublikasyndan getirilen kämil enjamlar önümleriň ýokary hil derejesinde öndürilmegine mümkinçilik berýär. Kärhanada peýdalanylýan çig maly Balkan welaýatynyň Gyýanly şäherçesinde ýerleşýän Polimer önümleri zawodyndan, şeýle-de Türkmenbaşynyň nebti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynýar. Täze kärhananyň her aýda 150 tonna çig maly gaýtadan işlemäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde öndürilýän önümleriň hyrydarlarynyň az däldigini ýörite bellemek möhümdir. Kärhananyň önümlerini daşarky bazarlara-da eksport edilýändiginem bellemek bolar. Häzirki wagtda bu ýerde öndürilýän önümler Özbegistan, Owganystan we Russiýa döwletlerine eksport edilýär. Bu ýerde zähmet çekýänleriň aglaba böleginiň ýaşlardan ybarat bolmagy aýratyn bellenilmäge degişlidir. Polipropilen önümlerini öndürýän bu täze kärhananyň işçi-gullukçylary beýik Garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllyk baýramynyň giňden beleniljek ýylynda önümçiligi has-da giňeltmek bilen şanly senä ajaýyp zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edinýärler. Häzirki gazanylýan netijeler bu maksadyň hasyl boljakdygyna ynam artdyrýar. Şoň ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän mähriban Arkadagymyza hususy kärhananyň işçi-gullukçylary tüýs ýürekden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Bedew ady bilen öňe barýan eziz Watanymyzda Gahryman Arkadagymyzyň hususy ulgamy ösdürmek we bazar bolçulygyny ýokarlandyrmak barada edýän aladalary netijesinde ýurdumyzyň işewür telekeçileri iş öndürijiliklerini hasam artdyryp, joşgunly zähmet çekýärler. Bagtyýar döwletimizde ýokary hilli konditer önümlerini öndürýän kärhanalaryň birem Mary şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Hojaly hojalyk jemgyýetidir. Bu kärhananyň öndürýän döwrebap konditer önümlerine halkymyzyň islegi barha artýar. Häzirki wagtda hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmakda Gahryman Arkadagymyzyň işewür telekeçilere döredip berýän giň mümkinçilikleri, berýän kömekdir gollawlary olary daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleň ornuny tutýan, bäsleşige ukyply, ýokary hilli azyk önümleri öndürmeklerine ruhlandyrýar. Hususy kärhanalarda öndürilýän döwrebap önümlere halkymyzyň islegi barha ýokarlanyp, iş öndürijiliklerini döwrüň talabyna laýyk alyp barýarlar. Halkymyzyň toý saçaklarynyň bezegi bolan dürli görnüşli konditer önümlerini öndürmekde adygan kärhanalaryň birem Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki Hojaly hojalyk jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasynyň zähmetsöýer işgärleri Kilwan haryt nyşanly dürli görnüşli konditer önümlerini öndürip, içerki bazarlarymyzda önüm bolçulygyny üpjün etmek işlerine mynasyp goşant goşýarlar. Bu hususy kärhanada hamyr ýasaýjy, şekil beriji, bişiriji we gaplaýjy. hödürleýji bölümi ýaly dört bölüm hereket edip, kärhanaň önümçilik bölümlerinde dünýä belli kompaniýalaryň kuwwatly tehnologiýaly enjamlary öndürijilikli işledilýär. Bu hususy kärhanaň agzybir işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlaryň kömegi bilen şekerli, huruşly, karamel goşundyly, daşy şokolad örtükli petir kökeleň hem-de wafliniň kyrka golaý görnüşlerini öndürip, halkymyza elýeter bahadan hödürleýärler. Bu ýerde hormatly Prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çekýän hususy kärhanaň işçileri Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watan ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine besleýärler. Häzirki wagtda bu hojalyk hojalyk jemgyýeti kärhanasynyň döwrebap konditer önümleriniň ýurdumyzda geçirilýän azyk önümleriniň sergilerinde-de mynasyp orna eýe bolýandygy hasam buýsandyryjydyr. Kärhanaň gündelik öndürýän konditer önümleri bereket bolçulygyny döredip, halkymyzyň toý saçaklarynyň bezegine öwrülýär. Kärhanaň işewür telekeçileri döredilýän mümkinçiliklerden ruhlanyp geljekde-de konditer önümleriniň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edinýärler. Olar ýurdumyzda hususy ulgamyň erkin ösmegi, içerki bazarlarymyzda önüm bolçulygyny ýokarlandyrmakda telekeçilere giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbidine gönükdirilen işleri Watanymyzda gazanylýan üstünlikler geçirilen çäreleriň özenini düzdi. Ýokary ruhubelentlige beslenen maslahatlar hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbidine gönükdirilen beýik işlerine özboluşly hoşallyga öwrüldi. Türkmenistanyň Energetika ministrliginde geçirilen hoşallyk maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Ol hormatly Prezidentimiziň Balkan welaýatynyň Serdar etrabynda kuwwaty on megawat bolan Gün we ýel elektrik bekedini gurmak barada taslamany amala aşyrmak boýunça Karara gol çekmegine başlandy. Çykyşlarda pudagy ösdürmek boýunça amala aşyrýan özgertmeler üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirildi. Hormatly Prezidentimiz bu taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýany ösdürmek baradaky milli strategiýasyny amala aşyrmakda anyk ädim boljakdygyny belledi. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, Türkmenistany çalt depginde senagatlaşdyrmak boýunça giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, milli ykdysadyýetiň eksport kuwwatyny artdyrmakda elektrik energetikasyna möhüm orun degişlidir. Täze guruljak beket ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriň başlangyjyna öwrüler. Bu ýerde dünýäde iň soňky gazanylan öňdebaryjy tehnologiýalar we nou-haular ornaşdyrylar. Türkmenistan energetika ulgamynda sebit we halkara ähmiýetli iri taslamalary durmuşa geçirmek bilen, daşky gurşawy goramak meselesine örän jogapkärli çemeleşýändigini görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa taýdan arassa innowasion tehnologiýalar, iň täze ylmy-tehniki işläp taýýarlamalar işjeň ornaşdyrylýar. Maslahatlaşyjylar Watanymyzyň abadançylygynyň bähbidine mundan beýläk-de tutanýerli zähmet çekjekdiklerini, öz öňlerinde goýlan möhüm we jogapkärli wezipeleri üstünlikli çözmek üçin güýç-gaýratlaryny we tejribelerini gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda geçirilen maslahat hem hormatly Prezidentimiziň pudagy ösdürmek boýunça amala aşyrýan işlerine özboluşly hoşallyga öwrüldi. Hormatly Prezidentimiziň degişli Karary ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriň özboluşly badalgasyna öwrüljekdigi bellenildi. Şunuň bilen baglylykda, täze ylmy açyşlara-da mümkinçiligiň döredilýändigi aýratyn nygtaldy hem-de degişli ugurdaky özgertmeler üçin hormatly Prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinde uçurymlaryň gutardyş dabaralary özboluşly baýramçylyga öwrülýär. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynda, Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda, Türkmen döwlet medeniýet institutynda uçurymlaryň dabarasy şatlyk-şowhuna beslendi. Dabaralarda çykyş edenler ýokary derejede bilim almak ugrunda döredilen amatly şertler hem-de yzygiderli alada üçin hormatly Prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara ýetmekde öz öňlerinde goýlan jogapkärli wezipeleri abraý bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýokary okuw mekdebini tamamlaýan uçurymlaryň hormatyna guralan dabaralaryň belent ruha beslenen aýdym-sazly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Bu çäre Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ýurdumyzy ösdürmekde milli bilim we ylym ulgamynyň özünde uly mümkinçilikleri jemleýändiginiň, hormatly Prezidentimiziň Türkmenistany gülledip ösdürmekde amala aşyrýan tutumly işleriniň dabaralanmasynyň beýanyna öwrüldi. Hormatly Prezidentimiziň Karary bilen Sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly 2021-nji, 2025-nji ýyllar üçin Milli strategiýanyň hem-de ony durmuşa geçirmegiň maksatnamasynyň we geljekde sanly ulgamy ulanmak arkaly ony durmuşa geçirmek we oňa yzygiderli gözegçilik etmek boýunça Pudagara utgaşdyryjy topary we oň düzüminiň tassyklanmagy mynasybetli Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahata gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy Medeniýet we sungat işgärleriniň hem-de Magtymguly Pyragynyň şygryýet güni mynasybetli Medeniýet sungatyň öçmez çyragy, arzuwlan zamanaň geldi Pyragy atly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Türkmenistanyň Bilim, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleri bilen bilelikde Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň guramagynda Berkarar döwletimizde Magtymgulynyň döredijiliginiň terbiýeçilik ähmiýeti atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy mynasybetli Zehinli ýaşlary ýüze çykarmak, bilim syýasatynyň baş ugry atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Okuw ýylynyň dowamynda bu ýokary okuw mekdebiniň talyplary halkara ylmy we ders bäsleşiklerine gatnaşyp, dürli ugurlardan kyrkdan gowrak medallara mynasyp boldular. Olara sowgatlaryň gowşurylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Arkadagyň paýhasy, ylym-bilim sarpasy atly okuw maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynyň ilkinji zenanlar guramasy bilen Türkmen halysynyň milli muzeýi bilelikde Tebigatdan nusga alan gözellik atly aýdym-sazly baýramçylyk çäresini geçirdiler. Türkmen döwlet maliýe instituty bilen Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň arasynda sanly ulgam arkaly geçirilen çäre daşary ýurt dillerini okatmagy kämilleşdirmegiň meselelerine bagyşlandy. Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen çärä işjeň häsiýet mahsus boldy. Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara nebit we gaz uniwersitetinde professor-mugallymlaryň, talyplaryň gatnaşmaklarynda Arkadagly döwür, abadan durmuşyň binýady ady bilen gender deňligine hem-de türkmen jemgyýetinde zenanlaryň tutýan ornuna bagyşlanan wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Işjeň häsiýete beslenen maslahatda çykyşlara giň gerim berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk baýramyna taýýarlyk görülýän günlerde Aşgabady hemmetaraplaýyn ösdürmek ugrunda alnyp barylýan giň möçberli işler Türkmen döwlet binagärlik-gurluşyk institutynda geçirilen maslahatyň esasyny düzdi. Türkmen oba hojalyk institutynda Daşoguz welaýatynyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmaklarynda şu günlerki dowam edýän howanyň yssy günlerinde hereket, ýangyn howpsuzlygy barada wagyz-nesihat duşuşygy geçirildi. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň hem-de Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň bilelikde guramaklarynda ýurdumyzda ýangyn howpsuzlygy kadalaryny berjaý etmek boýunça toplumlaýyn çäreleriň meýilnamasy esasynda wagyz-nesihat duşuşygy geçirildi. Türkmen döwlet medeniýet institutynda Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasynyň, Türkmenistanyň Döwlet çeperçilik akademiýasynyň talyplarynyň gatnaşmaklarynda Zehin joşguny atly döredijilik bäsleşigi geçirildi. Ol ýaşlary döredijilik işlerine höweslendirmäge gönükdirildi. Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynda Mahmyt Kaşgarly, Ylym äleminde nur saçýan ýyldyzdyr atly ylmy-döredijilik maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň we ýokary okuw mekdepleriniň alymlarynyň, mugallymlarynyň çykyşlary örän täsirli boldy. Maslahata gatnaşyjylar geçmiş taryhymyzdaky alymlary öwrenmekde döredýän mümkinçilikleri üçin mähriban Arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamynyň Magtymguly adyndaky Merkezi kitaphanasy bilen Aman Kekilow adyndaky mugallymçylyk mekdebiniň bilelikde guramaklarynda Arkadagyň parahatlyk aýdymy, türkmen medeniýeti, türkmen sungaty ady bilen aýdym-sazly döredijilik duşuşygy geçirildi. Berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň hem-de Ýaşlar guramasynyň Berkararlyk etrap Geňeşi tarapyndan geçirilen çäre gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşi hem-de Türkmengaz döwlet konserniniň medeni-işewürlik merkeziniň bilelikde guramaklarynda Arkadagyň şygyry kalbyň çyragy, Berkarar Watana seýliň Pyragy atly aýdym-sazly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagynda Medeniýetiň howandary, Watan ykbaly Arkadag, Milli sungatyň hossary, Bagtyň ak ýoly Arkadag atly maslahat geçirildi. Bagtyýarlyk etrap häkimliginiň, Bagtyýarlyk etrap kazyýetiniň, Içeri işler ministrliginiň, Aşgabat şäher Polisiýa müdirliginiň hem-de Ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň guramaklarynda wagyz-nesihat duşuşygy geçirildi. Şeýle çäre Berkararlyk etrap kazyýeti tarapyndan hem geçirildi. Büzmeýin etrap häkimliginiň, Demokratik partiýanyň Büzmeýin etrap komitetiniň, Türkmenistanyň Baş prokuraturasynyň hem-de Büzmeýin etrap kazyýetiniň, Içeri işler ministrliginiň, Kärdeş arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň we Ýaşlar guramasynyň Büzmeýin etrap Geňeşiniň guramaklarynda Maşgala gymmaty, jemgyýetiň berk binýady atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Şekillendiriş sungaty muzeýinde medeniýet we sungat işgärleriniň hem-de Magtymguly Pyragynyň şygryýet güni mynasybetli Senden soňkulara ýadygär galar ady bilen baýramçylyk sergisi açyldy. Bagyr medeniýet öýünde Büzmeýin etrap medeniýet öýleriniň we merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamynyň guramaklarynda Arkadagyň sungaty, göwünleriň ganaty atly söhbetdeşlik geçirildi. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Ylymlar akademiýasynyň we oba hojalyk toplumynyň bilelikde guramaklarynda wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Ahal welaýat kazyýetiniň guramagynda saglyk işgärleriniň gatnaşmagynda Saglyk bagtyýarlygyň gözbaşy diýen at bilen wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Ahal welaýat we şäher etrap Geňeşleriniň bilelikde guramaklarynda Bagtyýar çagalygyň hezilligi ady bilen döredijilik duşuşygy geçirildi. Balkan welaýat polisiýa müdirliginiň ýol gözegçiligi bölüminiň welaýat baş bilim müdirliginiň guramagyndaky çäreler baý mazmuna beslendi. Oňa tomusky dynç alyş möwsümini şadyýan we peýdaly geçirýän mekdep okuwçylary ýokary işjeňlik ýagdaýda gatnaşdylar. Çäräň dowamynda ýol gözegçiligi bölüminiň işgärleriniň köçe-ýol hereketiniň düzgünleri, onuň berjaý edilişi baradaky gürrüňleri hasam täsirli boldy. Demokratik partiýanyň Türkmenbaşy şäher komitetiniň, Balkan welaýat, Türkmenbaşy şäher we etrap, Balkanabat şäher kazyýetleriniň geçiren çäreleri döwrümiziň derwaýys meseleleri bilen bagly boldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesiniň, welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň, Daşoguz welaýat kazyýetiniň bilelikde guramaklaryndaky maslahat işjeň häsiýete beslendi. Daşoguz welaýatyndaky Bagtyýar nesil çagalar sagaldyş we dynç alyş merkezinde welaýat şäher häkimlikleriniň, welaýat Baş bilim müdirliginiň, Ýaşlar guramasynyň welaýat Geňeşleri tarapyndan guralan dürli çärelere çagalar uly höwes bilen gatnaşdylar. Zenanlar birleşiginiň Lebap welaýat bölüminiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň bilelikde geçiren çäresi Nagyş, keşde çekýän ellerim çeper, Watany wasp edýän dillerim çeper diýlip atlandyryldy. Lebap welaýat, Türkmenabat şäher kazyýetleriniň geçiren maslahatlary uly ruhubelentlige beslendi. Mary welaýat şäher zenanlar bölümleriniň guramaklarynda wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Onda maşgala mukaddesligi, enäniň we çaganyň saglygyny goramak barada gyzykly gürrüňler edildi. Marydaky Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda Mary welaýat prokuraturasynyň guramagyndaky wagyz-nesihat maslahaty Arkadagly azat ýurtda bagtyýardyr sagdyn nesil diýlip atlandyryldy. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynyň birinji iýulynda herekete giriziljek Türkmenistanyň Administratiw iş ýörediş kodeksini we beýleki kabul edilen kanunlary ilat arasynda wagyz-nesihat işlerini ýokary guramaçylykly geçirmek maksady bilen, Türkmenistanyň Ýokary kazyýetiniň, Mary welaýat kazyýetiniň, Mary welaýat polisiýa müdirliginiň bilelikde guramaklarynda wagyz-nesihat duşuşygy geçirildi. Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebiniň mugallymlarynyň Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okatmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň ähmiýetine bagyşlanan duşuşygy geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün on dokuzynjy iýunda sagat ýigrimiden ýigriminji iýunda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda az bulutly howa bolup, günorta-günordan teýle sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24, 29 gradus maýyl, gündizine 36, 41 gradus yssy bolar. Ahal welaýatynda az bulutly howa bolup, demirgazyk-günordan teýle sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 21, 26 gradus maýyl, gündizine 32, 37 gradus yssy bolar. Mary welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan tegelek sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 19, 24 gradus maýyl, gündizine 32, 37 gradus yssy bolar. Lebap welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan tegelek sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 20, 25 gradus maýyl, gündizine 33, 38 gradus yssy bolar. Daşoguz welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan tegelek sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 19, 24 gradus, gündizine 30, 35 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan tegelek sekuntda dokuz-on bir metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 23, 25 gradus maýyl, gündizine 35, 37 gradus yssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň ýigrimisine magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar! Häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7% artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriň öňüni almak üçin agyz-burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomus paslynda howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasla görä geýinmegi maslahat berýäs. Mähriban ildeşler! Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz!